Lewapda häkimiýetler Adnoklassnikida goýulan laýyka garşy göreşýär. Türkmen häkimiýetleri Lewap welaýatyny azatlygyň gepleşiklerini onuň web saýtyny we sosial media hasaplaryny ýygyrlaýan adamlary ýygyrlaýar. Gizlinlik şertlerini azatlyk bilen gatnaşyk saklaýan welaýatdaky habarçymyz agzalýan ýagdaýlar sebäpli soragy çekilen bir türkmen awatly bilen gurrundaş boldy. Onun 1-nji ýylyny ýetiren habaryna görä häkimiýetler döwlet monopoliýasyna alternativ maglumatlary teşne raýatlary hatda türme haýwatyny da atýarlar. Gelip gowuşýan habarlardan çen tutulsa häkimiýetler ýurtda ykdysady krizisiň höküm sürýän wagty halkyň duçar bolýan gündelik lawryny jemgyýetçilige ýetirip adamlary ykdysady, syýasy we sosial taýdan özlerine zerur bolan habarlardyr täzelikler bilen üpçün edýän azatlygyň maglumatlaryna gyzyklanma bildirýän raýatlary howp awandyrýan meňdeýär. Öňün meni Türkmen awadyň häkimligine çagyryp soragy çekdiler. Sebäbi men Adnoklassnikida azatlyk radiosyny tomoşa edýärdim. Olar maňa türme basar syp haýwat atdylar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli öz familiýasynyň efirde Hudakulov diýip tutulmagyny soran Türkmen awatly ýaşaýjy azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Olurda meniň azatlygyň sahypasyna paýlaşylan maglumatlary we fotosuratlary goýan laýyklarymyň, ýagny halan materiallarynyň sanawy bar ekenini Hudakulov sözüniň üstüne ýetirdi. Häkimiýetleriň raýatlaryň internetdäki işçiligine hatda olaryň laýyka ýagny haladym düýmesine basýanlara garşy göreşe girişenligi barada peýda bolýan habarlar Türkmenistanyň raýatlaryň maglumat almak hukuklarynyň çäklendirilmeýänligi dogrusyna Türkmen resmiýetleriniň öňe sürýän argumentlerine gawat gelmeýär. BMG'nın Adam Hukuklary Geňeşiniň 7-nji maýda Jenewada Türkmenistanyň adam hukuklaryny syny boýunça geçiren nowatdaky diňlenşigine türkmen resmiýetleri ýurtda internetiň dogly erkinligini, ondan milyonlarça adamyň azat peýdalanýanlygyny, radikal ekstremizmi ündüýän saýtlardan özge maglumat çeşmeleriniň asla petiklenmeýänligini öňe sürdi. Azatlyk öz web saýtynyň çelgilerine sayfon ulanmak arkaly girýänleriň tordaky hereketleriniň howpsuzlygynyň üpçün edilenligini ýatladýar. Bu program ulanyp web sahypalary we sosial hasaplary girýänleri ýörüýte urluklaryň anyklamak mümkinçilikleri çäklidir. Sayfon goşundusundan peýdalanmak üçin onu kompýutere ýa-da telefona gurnamaly. Bu goşunduýyny ulanmagyň usullary barada maglumat berýän videony azatlygyň saýtyndan tapmak mümkin. Täze tehnologiýalar boýunça halkary hünärmenler sayfon goşundusynyň petikli saýtlara girmek mümkinçiligini döredýänligini taýýarlar. Türkmenistanyň bir ýaş tilsimat höwesçiňi sayfon ulanyp petikli saýtlara giren soň bu barada özüň dilýary aýmasaň onu anyklamak kyn ýer. Lewaply häkimiýetleriň sosial torlardaky laýyklara garşy göreşiniň netijelerini çaklamak häzirlikçe mümkin bolmasa-da, synçylaryň aýtmagyna görä Türkmenistanda resmiýetler syýasy durnuklulygyň, halkyň miýzemez agzybirliginiň jebisliginiň we onuň asuda döredüjülikli zähmetiniň üpçün edilmelidigini aýdyp, dürli pikirliligi we tanqidi çemeleşmelere garşy göreşi wagtaly güýçlendirýär. Onlarca Türkmenistanyň azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermeklerine görä, ýurtda ykdysady krizis çuňlaşyp ýiteldigiçe häkimiýetler krizis bilen göreşmegiň deregine krizis baradaky maglumatlaryň ýaýramagyna garşy has erjel göreşýärler. Azatlyk radiosyny Facebook, YouTube, Twitter, Adnoklassnik we Vkontakte sosial ulgamlaryna ýygyrlamak şeýle-de onuň bilen telefon belgileri, elektron sargylary we Telegram goşundusy arkaly habarlaşmak mümkindir.